biz öz medeniyetimiz we sunnatymy ösdürmäge goşun adamlarymyza uwanmagy haklydyr. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Sizin açan kitabyňyz beýik insan kämilliginiň gözbaşy bolan gözellik töretmek sunnatyna seýran etmäge çagyrýar. Bu gözellik başlangyçlaryň başlangyjyna, taryhyň asylky esasyna düşünmekdir. Adam ýaşaýyşyny aňdaýlamakdyr. Çünki olal başdaky gözellik nagşlary geçirilip, saklanyp galan pursatlardyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Janly Riwayat kitabyndan. Salam. Kurunjamy. Eýdim. Aýdy berin. Men şol ajdarhaly halyň ýanyna etkene. Başysyna ýörüň. Nädäý? Şol diýen halyňyz.
başından kän durduňyz bolýan. Na oturgyç bar. Bir sana oturup diňjini alaýyn. Bor kızım bor. Daýy, bu halla nazaryňyz kän elenile. Size bir zatlar ýatlatýarmy? Hawa kızım. Hawa. Bu halinin dokulşunun diri şayadı mı? Şey diýseňizler. Belki onu biraz gurrun berersiňiz. Bor kızım. Vurun vereyir. Geç oturay. Otur. Aşgabat'ın halı fabrigini atam garawçylyk edýärdi. Şu gün atam bir näsalyk tapdy. Şoň üçin mektepden soň atam öýe guradyp oň ýerine özüm durýardym. Hawa. Men ol wakan dihir şaýady. Bostan kiçiliginden hal dokumak arzu edýärdi. Bostanyň ejesi Aşgabatyň hal fabrigini işleýärdi. Olam ejesiniň işleýän ýerine gatnap hal dokumagyň iňçe sirlerini öwrenýärdi. Oň baş maksady hiç kimin kämeň demeýän üýtgeşik bir halynda okumakdy. Hayran galmaly hakykat. Şeýle üýtgeşik haly barada haly fabrigiň suratkeşi ihtiragada arzu edýärdi. Bu pehimli ýaşuly bu sanyň üýtgeşik zihinine aýratyn bir sarpa goýýardy. Ana şoň üçinem ol öz ýüregine besleýän arzuny ajdarhaly haly barada diňe ýeketäk bir adam aýdýar. Olam Bossanny. Bossan, Howjygem, seni eskemäge çağ gel. bor bardym hazır. Ajdarhaly haly? Näçin ajdarhaly haly? Şeýle haly öňde soňda dokulman nahyry. Dokulmanny, ýöne indi şeýle hal dokular. Bostan çanyňydym, men sana ähli zat düşnükli bolar ýaly. Şol ajdarhalar bilen baglar sykly bir gurruňy aýdyp bereýin. Belki şondan soň seniň maksadymy düşünersiň diýdim. Bir zamanlar häzirki Seyit Cemalettin mescidin duran ýerindäki tepeň üstünde ullukan agaja oturar eken. Ana, şol agaçdanam ullukan jaňasy oturupdyr. İzlenli adam o yol adaşan ya teşinden yolukçu bolsun, şol can kaksa adamlar onu kömegi yetişip bedbahtlıktan halat eder ekenler. Günlerin birinde
tögürektäki oğularyň adamlaryny şol jaň hoğusalar tesi oýurypdyr. Hemmeler şol dipäjiginiňdir. Bularyň arasynda Şagir'in Cimal hem barmyş. Görseler jaň kakyan, ullu kan bir ajdarhamış. On gözlerini yoğutluk dälle yalvarıcı garaýs barmyş. Ol biçäre başga bir geçi ýudal. Oňam şahy bogadyna tegek bolan ajdarhany halas etmäge çagyrýan eken. Şadinanyň buýrugy bilen adamlar ajdarhanyň agzyna girip geçiň şahyny kesip aýrypdyrlar. Ajdarhany ejirden dyndyryp öýlerini aman aýdypdyrlar. Ertesi gün jaň ýene jaňyrdap kesitýärmişin. Bu gede oň sesi hoğsalarlarla şadiyan dabaral ýagnylypdyr. Ýagnanan märeke kän altyn kümüş başga gymmat baha daşlar görüp hayran galypdyrlar. Görüp oturulsa ajdarhalar özlerini halat edenlikler üçin Şagir'in Cemala we oň raýatyna minnetdarlyk hökmünde şonça engaby getiren ekenler. Şadinanyň buýrugy bilen şol hadinan harç edip şol ýerde mesjid gurupdyrlar. On kirel getip ýokardyna ajdarhalar bilen bolan bu duşun hatiratyna olaň şekilni ýadgarlyk hökmüne goýupdyrlar. Diýmek siz hut şol ajdarhalary hala geçirmekçide. Şeýledenmi Esker ağa? O sanjang edim. Men bu maksadymy amala aşyrmak üçin Seyit Cemalettin mescidine kän gatnadım. Amarata tiýindim. Derweden ýokardynak ajdarhalaryň şekilni kağıda geçirip olary mazal öwrendim men. Ajdarhalar güýç kuwatyň, paýgastalygyň, danalygyň nişanyna gyýdym. Men hut şonam halda görkezmek isleýärdim. Be, bu taslama diýsen täsin Esker ağa. Özüm ajdarhalary jany ýal edip görkezmek üçin ol halyny güberçekli naqşly edip dokamaly. Be, öze yeňile däl bolýa. Egerde men şu halyny dokap başarar eýseňiz, elimde bar nedey. Şeýit gyýdym. Anne geldi. Hoş Esker Postan inte qaytmadı mı? Yok, ben inte işte atıyor. Be vaqt qatı geç onda. Han men onu göreyim. Acayip hali. Uy, Esker ağa bu sizmi? Owa.
Tüweleme. Bostancan gaýdym. Ha? Bugun gaty giyjek alpsynda. Oturayjak bolýan. Bary ýogy bir sere ýere galdy. Diýany ýok, bähwet bolsaň gaýdym. Galan jerini erti ýerden çykip dokarsyn. Bugun gaty giyç boldy. Gaýdaly gaýdym. Borek seragat. Şeýle ýaşy arzular bilen uqa gidilen giyje yer ermek titreýär. Bu aýylgan çuwaka 1948-nji ýylyň 6-njy oktýabrynda bolupdy. Halynyň kesilenini görmek Esger agada bossany da nesip etmeýär. Elbetde halyn galynja ýerini dokuýalarym, kesýälerim. Ýöne şeýle täsin aqbally ajdar haly diňe hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne özüniň hakyky awraýyna eýe boldy. Häzir biziň ýurdumyzda milli mirasa ul sarpa goýulýar. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna Aşgabat şäherimiziň tanylmaz derejede özgerdi. Bu gurulýan disgalar görmäge göz gerek gaýdym. Her gedek täze binalar açılıp ulanmağa berilende ılgap barıp Esger ağa bilen bostany uşlasyn edi. Seretseňizler Esger ağa bostan şonda helak bolan şäherimizi arkada oglumyz nähili owdan edip urup berýändigini görseňizler diýesim geldi. Halçylara nisberýändigini, täze fabrikler gurup berýändigini, hormatly atlar dakýandygyny, şu näme gollaw gerek bolsa edýänini aýdasyn buğuşlasyn gelýär. Hallar bardaky canly riwayat adly ajaýyp kitabyny siziň dokan halyňyz bardy da ýazypdyr. Onha halyň suratlarym bar diýip görkezesim gelýär. Ine hormatly prezidentimiziň Arşyň nefisligi adly täze ajaýyp kitabyny elime alanymdan nädip bärigaýdym bilmän gapdyryn gaýdym. Bu milli mirasymyzda aýratynam halys mugotymyza goýulýan hormaty, syýlaglary görüp, ýurdumyzyň bu ýeten derejelerini görüp, tolgunman, uýsanman bolanokda gaýdym. Çünki hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna watana özgörýär. Mirasa da farpa goýulýar. Meçidin girelgesiniň ýokarsyna ajdarhalaryň şekillendirilmegi Merkezi Aziýada gabat gelmeýän bir ýagdaýda bu giň taňlyk ýeni alym tarapyndan dolu düşündirilip bilinen ok. Meçit häzir harabalyklaryň içinde duran bolsa, ol şinem keramatly ýer hasaplanýar we yerli ilat känasyn mundan öňkýäli oňa gözellik öýi diýip at berýär. Şeýlelikde bu haly hem gözelligiň hakyky nusgasy,
Türkmen halkynyň medeni mirasynyň gymmat bahaly eseri hökmünde adat hünärmentligi beýit sunat derejesine ýetiren çeper elli gyzlarynyň hünär hökmünde saklanyp gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Jany Rowayat kitabyndan